Akşamınız hayırlı, hormatly izleyijiler. Bugün din söhbetlerimiz ýa Peýgambere çäksiz berilen aýallar barada gurrun eders. Ýani izleyijiler bilýäňiz, ýa ayet, ýa hadis, ýa-da birden ikisine o ele alýas. Biz bu taýda bir zat barada gurrun bersek, hukman suratda şu iki suwutnamadan nämäni getirýäs-de. Indi izleyijiler bugün bu gurrüňe birinciden 8 mart bolmagy bilen baglanyşykly. Ýani bu çykyşy şuňky temany, ýani bu çykyşyň şuňky temasyny şoň bilen baglanşdyrýar. 8 Mart bilýän bolsaňyz Türkmenistanda ýa-da postsowet ýurtlarynda bir bayramçylyk ýaly edip öwredilipdir-de. Bayramçylyk ýaly edip öwredilmeginiň bir sebäbi bar. Ýani asyl taryhyny görüň berse bir protest etmek, ayaklanmak, gozgalan etmek bilen baglanşykly aňyrsy. Gysga aýlanda 8 Mart Amerikada öz işçi aýallar hakyny, hukugyny talap edýärler. Olary gawap bir ýere goýýarlar. O taýda da ýangyn çykýar. Şo taýda 100den gowrak aýal ýanyp ölýär. Ýani bu bir bayramçylyk däldir. Bu 8 Mart güni boldy. Bu bir hatyra güni ýaly bir ýatlama güni ýaly bir gün bolmaly aslında. Ýöne postsowet nemesinde şeýle dünýäniň hiç bir ýerinde bunu bayramçylyk hökmünde gül berip gül alynýan bir zat hökmünde bellenýän däldir 8 Martda. Diňe şu orslar şeýle diýip öwredipdir-de. Aslında işçi aýallar Amerikada öz hakyny talap edýär, olara hakyny bermejek bolup şu işleýän fabrikalaryna gahwaýa o taýda da ýangyn çykyp hemmesi şu taýda diýerligine ýanyp ölýär. Şeýle bir gynandyrjy bir waka ýatyr onuň arkasynda. Ýöne bunu bayramçylyk diýip ulandyryp gelýärler-de. Şeýle bu gaty uly bir zat bar, onuň aňyrsynda aýallaryň hak hukuk meselesi ýatandyr. Indi bugün hem birazrak islamda şoňa değinip geçeli. Ne bir ayet gelýär, ayet gaty üýtgeçki illeşler. Diňe ýöreýte peýgamber üçin gelýär, peýgambere çäksiz aýal alma hakyny, hukugyny berýär-de. Şeýle bir ayet. Bunu kän uzatman okal soň izinden bir hadis peýgamberiň nemesinden durmuşundan bir neme okap berjek. Ya eyyühen nebiyyü diýär. Ey peýgamber diýär. İnna ahlalna biz sana halal ettik. Ya näme halal edipdir? Ahlalna laka ezvacaka aýallaryňy o nähil aýallarmış ellati atayta ucurakunna. Yani sana senin olara ýanky mehir hökmünde näme galynmy diýerler. Galyn ýanky aýala berilýän durmuşa çykan wagtda pul bardyr. Ine şonuň hem aňyrsynda ine islam dini ýatandyr. Bir aýala pul berip satyn alýandy garaz. Şeýler ýapyr. Manyda ýöne galyn diýip başga her türlü at berýärler oňa. Ve ma meleket diýär. Ve sende bar bolan, yani sen eýesi bolanyň o yeminuka elindäki, senin elinde bar bolan mimma wa efa Allahu aleykum, yani Allah'ın sana bereni diýär. Allah'ın sana bereni diýmek näme bu taýda? Efa Allahu, yani gırnaklar anysynda. Ulan ya nemeler hem şey tercüme edýär. Allah'ın sana berenleri, yani gırnaklar. Ve benati ve gyzlar diýär. Ammika, yani näme bolýar bu bizde? Aň diýär-de, kakaň doganyň gyzlary. Ve benati ammatika. Indi bu taýda Arapçada näme edip aýrýar-da? Halalar,
yankı kakan tarap ve eceň tarapyň nemelerdi ýa-da daýyňlar, aňlar, daýzaňlar, şolaryň gyzlary diýýärdi. Ammatike o halalaryň diýe ve benati halike o daýyň gyzlary ve benati halatika diýe, ýani bularyň daýzalaryň bolýar. Daýzalaryň gyzlary ellati ellatiha hacerna ma'aka, yani senin bilen bilelikde göç eden diýär-de, ýani bu taýda Mekke'den Medine göç ýa-da senin bilen bile giden ýanyndaky aýallar diýär-de umumyň. Şolar bilen saňa öýlenmek halal edildi diýär. Arazyna garyndaş bilen öýlenmek meselesi hem şu taýdan gelýär. Aslında misal üçin bizim türki milletleriň kulturasynda hiç bir bolmadyk bir zat. Olam ine İslamdan geçen. Ýöne bizim bu taýdaky meselemiz häzir başga bir zat. Ve imra'eten ve ayallar diýär. O nähili ayallar? Mü'mineten. O Müslüman, yani mümin, ya Müslüman diýmeli, Müslüman sözü bilen mümin sözü ikisi başga. Inanan ayallar diýär. Inanan ayallar in vehebet diýär. Özlerini berse diýär. Yani ayal, inanan ayallar özlerini berse o nefseha, yani özlerini lin nebiyyi, peygambere, yani peygambere inanan ayallar özlerini berse in eraden nebiyyü ve peygamberim diye islese diye ol ayalları. En yesten kihaha olary nikahlar diye. Halisaten. Dine sana değişildi haliseten leke, yani dine sana değişildi bu ýagdaý. Indi bu näme okap toral sözlem soň düşünür berjek näme diýjek bolýany. Min dunil müminin, yani beýleki inananlara değişildi diýär. Dine sana değişli diýär. Näme zat değişli? Bir ayal, ine köçede gidip barýan bir ayal peýgamber gowy gördü. Peýgamberim muny gowy gördü. Gön alyp bilýär. Bu çäksiz nemede de bu taýda san bellemendir. O ýene bir zat bellemendir we şeriatyň nemelerine girip serediýäňiz peýgamber, ine misal üçin sen aýalyň bilen gidip barýan peýgamberim ýolda senin aýalyňa göz düşdi. Peýgamber o şonu ırıp bilse senin aýalyň alyp gidýär. Ve hakykatdan hem şeýle bir waka bolýar özem. Öz yani öwey oğlunyň gelinini peýgamber alýar. Aýal edip alýar. Aýrylşdyryp. Olam ýanky Kur'anda var. Ona okars bundan soňky nämämizde. Umumyň ildeşler bir inanan hayal diýär-de. O köçede, öýde, tapawdy ýok, nirde birden görüp peýgamber halasy özüni peýgamber bilen ýa-ni peýgamber özüni teklip etse, tapawdy ýok, äri bar bolsa da, ýok bolsa da peýgamberim muny halasa nikahlap bilýär we bu ýagdaý diňe peýgambere değişli beýleki inananlara değişildi diýär. Ýani dönül müminine diýär. Yani beýleki inananlara değişildi, ýani başka Müslüman bolup gören adamlar için geçersiz diye. Son näme diýipdir? Qad alimna, elbette bilýäris diye. Ma farazna, yani gerekli eden zatymız, gerekli kılan zatymız bolýar-da. Aleyhim fi ezvacihim, yani olaryň ayallarının üstüne gerekli, yani farz kılan zatımızı bilýäris diýär. Yani o kimin gurrun gidýär? Musulmanlaryň
Ve ma meleket eymanukum olaryň eliniň aşagyndakylar, ýani gyrnaklar diýmek. Eliniň aşagyndaky diýmek ýa gyrnak kul manysyndadyr. Likeyle yakuna ýani bolmasy üçin aleyke olar ýa-ni saňa haracun diye. Yani sana yeňillik bolmasy üçin diye biz diye eýär musulmanlara bildirdik. Olaryň aýallary we gyrnaklary bilen dowam edbermeli diýär. Indi bu näme üçin aýdýar? Diýip Peýgambere ýöreýti aýratyn bir düzgün getirdik. İslam aýalyny näçe bolsa da 1000, 2000, 3000 çelli ýa-ni ömrü ýetse, o 1 milyon, 2 milyon şey diýip o düşünüňne Peýgambere almak bolýar, ýöne beýleki ynananlary değişildiler, beýleki ynananlara bize ýam diýe bildirdik, öwretdik diýe ýagny. Olaryň ýa-ni aýallary bar diýe, ondan soň gyrnaklar bar, şolar bilen boluversinler diýe-de, olara çäkli diýe. Ýöne saňa diýe Peýgamber, ine saňa gowluk etdik diýe. Indi gowluk etdik diýen näme? Nerden gelýär? Soňunda aýatda, aýatyň soňundaky sözleminde ve kana Allahu gafuran rahimen diýe. Allah bağışlayıcıdır ve rahimdir diye. Yani eýe çykýan ýaly bir manysam barda rahim diýmek. O bağışlaya ve size aladaňyzy diýär diýilen ýaly manyda da indi bu taýda Peýgamberiň aladasyny diýär. Peýgamber bağışlaya. Näme üçin bağışlaya? Çäksiz aýal alyp bilýär. Şonu çäksiz aýal alyp bilmesine bağışlapdyr. Ondan soň Peýgambere eýe çykýar, gollaýar. Şeýlere bir näme manyda. Ne illeşler o indi bir şu taýda soraw çykýar-da. Birinji gyrnak meselesi bar bu taýda. Näme üçin İslamiýetde gyrnak bar? Allah bütün insanlar üçin bu din iyi berildi diýe bilin, ýöne kafirler gyrnak. Gyrnakda nämeler edilýändigini bilýäňiz. Onu aýdyp durmak gerek däl. Şeýleräk bir ýagdaý bar. Beýlek tarapdan bolsa bu Peýgamber diňe aýal üçin mi geldi diýilen soraw çykýar-da. Näme üçin bu aýat? O şey dip gelýär ýa-ni. Diňe öýlenip ýa-ni Allah'nın nemesi mi ka şol buyruğu mu ka öýlenmek. Şonsan gatkan aýaly bar. Indi şu taýda bir hadis var. Indi hadisiň nemelerine jekme-jeke o ele almak hukman däl, ýöne esasy ýeri var şu aşagda. Kana yadufu ala nisaihi fil leyletil wahideti diye. Yani Peýgamber diýär şu taýda geçýär-de ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diýär. Eden bir hereketi Peýgamberiň. Diye bir gijede diye aýallaryny hemmesini gezip çıkardı diye. Näme diýmek? Aýallarynyň hemmesi bilen bile yatıp çıkardı diýär-de umuma. Ya bu hadisem ne Buhari'nin nemesi Sahih el-Buhari diye. Açıp görüp o nemet bilersiniz. Son dowamında näme diye? Ve lehu näme diye? Ve lehu yevme izin tis'atu nisvetin diye. Yani şol döwürlerde diye Peýgamberiň 9 sany aýaly bardy diye. Yani Peýgamber bir gijede 9 aýalyny gezip çykýan eken. Onda diýmek Peýgamberdiň aýallar bilen bolmak üçin iyi berilipdir Allah tarapyndan. Öz keypine seretmek üçin diýilýär-de. Ine bu hadis ýa-ni okanym aýat. Ente beýleki aýatlaram bar, olara da ýoşluk bilen geler. Ne gynandyrjy, ýani izleşler ne şu Amerikada da aýallar öz hakyny işçi aýallar ýani özem. Ýöne aýal däl, işçi aýallar öz hakyny gözlemek üçin dawa edýärler, olar soň gawap goýýarlar, o gawanyň ýerinde de ýanyň çykyp ölýär. Indi bularyň kam nerden gelýär? Bularyň kam hristiýanlykdan gelýär. Yani aýallary öýlerden çykarman, on etmeler diýip
saklap gelmek Hristiyanlyk. Hristiyanlyk nerden gelýär? Hristiyanlygam ýene şol Araplaryň ýaşan ýerindäki, ýani Arap ýarymadasy ýa-da Mesopotamiýa diýen ýa-da Ýakyn Gündogor diýen ýa-da Orta Gündogor diýen türlü nemeler. Ulan bilersiňiz ine şolar rüň ýaşan ýerinde çykýan dinler ine şunu ýaly bir zat. Hristiýanlygam şol bir zat, musulmanlygam şol bir zat, Ýahudileriň dini ýa-ni Musewilik diýilýär. Musewiligim şol bir zat. Hiç bir nemesi ýok. Hemmesen bir zat diňe peýgamberleriň başga we ol her haýsy öz peýgamberiniň hakyky peýgamberdigini öňe sürüp gelýär-de ýöne. Hemmesini ele alan wagtyňyz şeýle. Mysal üçin Dawud peýgamber diýip bilinýär, ýöne nemeler Dawud padşah diýerler. Jöhitler. Ýene şo peýgamber diýip ele alaly, Hristiýanlygyň peýgamberdigine neme diýär? Jöhitler ýalňyşmasam kän peýgamber neme diýip kän öňe çykarmaýar, köplenç padşah diýip ele alýar-da. Şolam öz serkerdesi var, goşun serkerdesi özüniň. Şonuň aýalyny gowy görýärmiş, şonuň aýalyny almak üçin serkerdesine urşy berýär. Şo taýda da onu öldürdiýär, özü öldürdiýär. Urşda öldü edýärmiş, soň onuň aýalyny alýar. Diýip geçýär. Ine İncil kitaplarına girip oka, gaty hayran galdyrjy bir nemeler. Wakalar. Ine İslamda da ýa Kur'anyň içinde geçýär. Öz öwey oğlunyň aýalyny gowy görýär peýgamber, ayetler geçýär. Ayetde diýär, gowy gördüň sen diýip, şonu al diýär-de. Ona bakarsyn dikine. Demede. Ondan soň peýgamberi alýar. Şey diýip ýazýar, ýa bu zatlaryň hemmesi İslamyň öz çeşmelerindäki geçýän zatlar. Ýani daşky çeşmeler ýok, däl daşky çeşmelerde İslam barada hiç zat ýok. Yani İslamyň aslında aýdylşy ýaly o döwürlerde däl-de has soňky döwürlerde ýa-ni Abbasi soňky 1000 ýylyň içinde dörenligi barada nemeler geçýär-de. O şeýlere illeşler ine İslam dininiň ýene-de bir ýüzi. Peýgamber diňe aýallar bilen ýatyp durmak üçin iyi verilen bolmaly. Kur'ana görä, Kur'anyň 1/3 şunuň ýazatlar bilen dolu. Ýa-ni aýallary näme etmeli, nähil bolmaly, gyrnaklar nähil bolmaly diýip 1/3 şeýle. O ýene bir bölegi gorkuzyp geçýär, ýene bir bölegi ýa-ni adam öldürmeli, taglamaly diýilen zatlar bilen geçýär. Kur'an şolardan ibaret. Onuň daşyndaky bilmedim. Şonuň üçin okaýanam däldirler günümizde 21-nji asyrda öňlere okulýan ekeni, öňler dünýäniň düzgün şeýleri bolan soň ýöne häzir okamaýarlar, okamakdan gaty çekinýärler sebäbi içinde ine şunu ýazatlar bar başga. Sizin pikir edýän zatlaryňyz ýok, sizin pikir edýän zatlaryňyz o sizin öz içiňizdäki zat, ýani sizin ahlaklygyňyzdan emele gelen zat, ýani Kur'any okap, Kur'an boýunça ýaşap başlasaňyz iň ahlaksyz adam bolup başlarsyňyz wagtyň geçmegi bilen. Şeýler bir ýagdaý. Indi 8-nji mart bilen ýene täzeden baglap, soň jemläýin bunu. Ine İslam dininde aýallar o şey dip saklanyp gelýär. Hatda İbn Rüşd diýip biri bar. İbn Rüşd İslam alımları diýär-de sonrasy aslında İslam alym däl, şeýle bir sözü bar. Bu diýe musulmanlar gaty bir üýtgeşik bir millet diýär-de. İbn Rüşdem 1000 ýyl mundan öň ýaşayan adam. Näme şin diýip o sonrasy şeý diýär. Bu diýe öýünde 3-4 sany aýal bar. Hiç haýsy işläni ýok. Erkegem diýe ýeke öz işläp şu 3-4 aýaly bakjak bolup kynçylyk çekip ýördi. Ondan diýe olaryň hem diýe iş edip
bir ykdysady näme gatylşma mümkinçilikleri var. Aýdýan islam dinlerine göre de mümkinçilikleri var. Ýöne şonam eden oklar diýär-de. Indi näme üçin eden oklar? İbn Rüşd gaty sonra ýa. 1000 ýyl mundan sonra. Sonra musulmanlara sorasaňyz islam alymy diýär. Ýok, islama garşy aýdan tanqidlary gatykändir bu adamlaryň. Näme üçin çykarmaýarlar aýallaryny öýünden? Sebäbi aýallar öýden çyksa biraz erkinrek, güýçlürek bolýar. Musulman erkekler ezikdir. Ezik erkeklerdir. Yetiştirilen vakti ezilip yetişýär. Näme üçin? Sebäbi onuň yetiştiren eje de gul ýaly öýüň içinden çykmadyk eje. Soň olam ezikligine meydana çıkarmajak bolup aýallaryny ezip saklaýar-da. Olardan beter bolup çykarman, gymyldatman, urup ýenjip şeylerek musulmanlaryň emes. Şonuň üçin seredin musulman ýurtlarynda ne ykdysadyýet ösýändir, ne de ýaky düşünjeler ösýändir. Sebäbi aýallary gul edip ýetişdirýärler. O gul aýallar hem soň çağalary ýetişdirýär. O çağalar hem ezik ýa-da gul bolup ýetişýär. Şeýdip her nesil gitdikçe erwetleşýär. Şonuň üçin İslam döwletleriniň taryhyna seretseňiz kän uzağa gidýän däldir. Beýska döwrüň içinde tutuş jemgyýet dargaýandyr. Ine şoň bilen baglanşyk. Esasen täze İslamiýete geçen jemgyýetler şeýle bolýar. Osmanlı var. Osmanlı musulman däldi. Osmanlynyň men nemesine gaty ýakyndan okudum. Şeriat dine resmi nemesinde görünýär. Hakykatda ullakan şeriat nemesi ýören ok. Hatta musulman bolmaýanlar üçin aýratyn bir hukuk sistemasyny gurnaýar. O hukuk sistemasy boýunça ýaşaýar, şeriaty hiç il değişdirler. Soň belki de dünýäde ýekece misalydyr. Osmanlı döwleti bütün dinleri bir araya getirip näme etdi? Osmanlynyň gyzyklanýan bir zady bar. Salgyt almak. Soňa prinsiplara näme diýilýär? Kayser diýilýär-de. Kayser diýmek eýe Rim imperatorlugynyň bir häsiýeti var Osmanlı döwletinde. Şol Rim imperiýasynyň häsiýeti boýunça dolandyrylýar. İslami nämäni gyradan berýär, İslami nämäni bir jemgyýetde bir arada tutýan we kontrol edýän bir gural hökmünde görýändik üçin onu Osmanlı taryhyny okan wagtdan bu zatlary arkaýynlyk bilen görüp bilýäňiz. Mysal üçin Fatih Sultan Mehmet diýär-de şu İstanbul'u alan padşah ine şol hiç il musulmana benzemýär. Durmuşuna da seredin hemme zatına ýa-da en soňky Osmanlı padşahsy var. Şonuň çizen suratlaryna seredin ýa-da gyrnaklarynyň suratlaryny çizýär, ýalanaç gyrnaklarynyň suratlaryny. Şeýle bu ýagdaý ýyldaşlar ýene-de görüşýänçä indiketde sag bolun.